Ýoga bolanda näme şon ýaly owadanlygy. Şo dagy. Tejene gelse elimden alarlar ony. Ýanyna baraňda näle aljyraýaň? Buh! Özüňi ýitdirýäňmi diýsene. Ol-a titreýär ýanyma gelse. Şeýdişdiripler ellerini. Aý, men-ä beýtjek bolan ýörejek-aý dogan diýdim olara. Söýgüliňiň adyny akylym zat Beýdip diýiň. elini titretjek bolan men-ä ýörejek diýdim. Hawa, akylym diýýän-dä. Şeýdýär. Bir oglan bilen gürleşäýseň ýa ýok özüň berip gidäýseň, bir oglan bilen symdany edäýseň, et götüňe tiker diýýär. Erbet gyz gabanýar. Pikir etmegin diýýär. Ýekeje oglan bilen symdany edäýseň, pizdes diýýär. Gaty erbet ederin diýýär. Ýöne edip Men gördüň symdany indi. edemok. Ýok. Bolaňok hiç. Kelläňi dagy bolup bormy gyz? Hä? Çykamok goý men. Gyzmyta? Hawa. Waý. Bolsaň derek öwrel borsuň-da. Indi şu iýunyň bäşinde barjak şoňa-la. Aýdarsyň-a. Aýtsam gidibilermiň Aşgabada gitmelimi? Waý, hawa, öýümiz şo taýda aslym. Boldy-da. Sen-ä Wepa jigitine-de barjak diýip gulkuň öýdüň-le. Şu taýdaky saňa. Waý, gerek däl-ä on ýaly maňa. Aý, hawa. Näme etjek? Özi bazaryň işgäri dogrudanam boş. Iki kile tug satyp galmaz-a. Waý, meň akylym bar-a gül ýaly. Öýden gün görkezmän saklaýan. Göräýli-le birje gezek. Görseň alarsyň gyz. Alman birje sapar görkez owadan. Gaty owadan gyz. Ezip içäýmeli-le, ezip içäýmeli-le. Çaý içeňde ýüzüne seredip oturmaly-la. Meň şöhratymdan owadanmyka? Eý, sen gürlemän otursana, sürew geçen. Nasyň at, nasyň atdy otur sen. Men onyma çalyşmaýan seni. Hä? Näme üçin? Onym gaty owadan. Owadan. Seňkidenem owadan uçana. Ýok, gyz. Intäk Tejenden-ä oglan çykmady oňa garşy taý. Owadan nirden çyksyn ýanlakdan öküp ýörenler. Şon ýaly öwdüň-laý, nirde bar-aý ol? Ba. Nirde bar? Ne üns alyp görseň barjakmy? Ýok, özüniň o çüňke çykar, näme üçin bar indi? Görjekmi? Owadanmy? Suratyny görkezeýinmi? Hany?